göre biziň bilen şaýat bolsun gözüň bilen. Ceyhun Pro bu sürpriz biz mudama siziň bilen. Ine mehriban tomaşaçylar, assalamu alaykum. Hemmeňizi mawy ekranyň öňünde hoş gördük. Ceyhun Production'yň bu sürpriz hyzmatynyň biziň mehriban tomaşaçylarymyz. Bilen bugün etramyzyň ýalkym geňeşligine, ýalkymly sowgatlar, ýalkymly dilekler bilen ýola düşdük. Ýagny häzirki wagtda Russiýa döwletine iş saparyny dowam etdirýän Gülalegiň adyndan onuň mehriban käbesi, mehriban ejesi bugün 50 ýaş ýubiley doglan gününi belleýän Gülşat gelenejemizi begendirýär. Gülşat gelenejemiziň doglan günü aslında 26-njy ýanwar günü, ýagny ertir. Bugün bolsa 25-nji ýanwar. Gülalek bizden haýyş etdi. Mehriban käbesini 26-njy ýanwar günü 12:00 ýagny iň birinji bolup gutlamagymyzy bize haýyş etdi. Biz bolsa Gülalegiň haýyşyny ýerine düşürmek üçin ýalkym geňeşligine ýola düşdük. Häzir näsip bolsa baryp Gülşat gelenejemizi gyzy Gülalegiň adyndan ilkinji bolup begendirýär. Azaýyp purdatlary bolsa Ceyhun Production siz bilen paýlaşýar. Ine mehriban tomaşaçylar, biz diýişimiz ýaly Gülalegiň mehriban käbesiniň Gülşat gelenejemizin mehriban agdy bir ozona geldik. Ine bugün 25-nji ýanwar, sagadam häzir 23:58, 2 minut var. Biz 12:00 Gülalegiň adyndan Gülşat gelenejemizi gutlaýaly diýip geldik. Ýöne Türkmeniň toýu 3 gün öňünden başlanýar diýilen eýýän bir näçe mehmanlar Gülşat gelenejemizi birinji gutlamak üçin gelipdir. Ýöne biz onda da Gülalegiň adyndan 00 häzir Gülşat gelenejemizi gyzgyn gutlaglary gyzgyny bilen hökmän Gülalegiň adyndan ýetirýär. Ne sagatlara da özüň şaýat bolýaňyz, onda ýörüň. Ýörýte Gülalegiň adyndan Gülşat gelenejemizi begendirýär. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar. Bir el çarpyň onda. Haşamyň haýyrly bolsun, işläňiz açyk bolsun. Hemmeňizi Gülşat gelenejemiziň döwletli ozagyna hoş gördük. Ilki bilen Russiýa döwletinden mehriban gyzyň adyndan Gülalegiň adyndan gyzgyn gutlaglar, gyzgyn salamlar. 12:00-da doglan gününi birinji bolup gutlamak haýyş etdi. Ýörýete birinji bilen Gülşemeni gyzyň Gülalegiň adyndan el çarpýar. Gülşat gelenije doglan günüňiz gutly bolsun. Allahjan perdentleriňiziň bagtyna, ähli mehribanlaryňyzyň bagtyna janyňyz sag bolup, başyňyz dik bolup, mertebeňiz hem şular ýaly belent bolup gezmeňizi tüýsürekden ardy edýär. Gyzyň Gülalegiň bir näçe dilekler aýtdy, bir näçe arzular aýtdy. Şol hökmän idi gize 12-de birinji bolup baryp diýdi, men adyndan gutlaň idi. Ýöne tölemene bilen silaňyň sarpaňyň alamaty. Bizden öňürde ýa mehmanlar gelip sizi gutlapdyr. Onda da daşary ýurtdan gelen gutlag size başgaça bolmaly. Ýene bir el çarpýar. Hemem ne ýörýte ana gyzyňdan sowgat süýjülük tordy. Doglan günüň üçin. 50 ýaşyň gutly bolsun. Allahjan ýene 3 gedek, 4 gedek 50 ýaşamak miýeser etsin. Hemem Gülşat geleneje täze jaýa göçüpňiz. Allahjan ýurt garşalaýar. Şu jaýyňyň diňe toýlar, gowy günler bolmak miýeser etsin. Täze jaýyňyzdan gutly bolsun, toýlaryň başlanyny bolsun. Ýene bir zat belläp geçeýin. Gülalegiň entek hemmemiziň hem habarymyz bar. Ýazgylara da Ceyhun Production galary. Ertir Kejebe toýhanasyny 12:00-da siziň ýubiley 50 ýaş doglan günüňiz şatlyk şowguny bilen diňden bellener. Oňa da Gülalegiň sowgatlary bar. Ýöne siz eýýäm özüňiz bir içiňden duýan bolmaly o wagtda sowgat berer diýip garaşýaň. Ýöne şu wagt berer diýip garaşmarsyň diýip size sagat 12-de Gülalegiň adyndan sowgat getirdik. Köp sag bolun. 50 alkymyna hedil bu dünýä. Entekler ýaşlygyny ýatla bermeli. Süýjü günler bilen başagay bolup ýyllardan ýyllara ätla bermeli. Sizem süýjü günler bilen başagay bolup mehriban perdentleriňiziň, mehribanlaryňyzyň arasynda ýyllardan ýyllara şu görnüşiňiz ýaly ýaş görünüp ätlemek miýeser etsin. Gülalegiň gyzym sag bol. Janyň sag bolsun. Geden ýeriňe sagamaňyz.
İndiki yılda olanımda da sen özün yanımda olman arzu etyen. İşlerin onunla olsun. Dine kovullarda da söyle. Sağ ol soğutma. Minnettar. Canın sağ olsun, başın dik olsun. Sağaman öyme oçağıma kucağıma kovuş. Gülşat toyun kutlu olsun, jubiley yaşın kutlu olsun. Yine şular yal, 2 jubiley yaşın yaşa gülelegem sağaman gelsin. Kaçağın elmedam toyu yazılsın. Elmedam şular yal öyüne toy olsun, toyun kutlu olsun. Gelece jubiley yaşınızı bilen kutlayın. Damat canın sağ olsun, görecek güllerin qovu olsun, gülelik doğanmada sağ olsun aydiyen. Udak yaşan. Hemişe canın sağ olsun, madama gülüp ki güleliklerim sağ ol, sağaman işte. Gülşat ayarlığın 50 yaş jubiley toyun kutlu olsun. Hemişe canın sağ olsun. Çağaçıkların arasına, baktına, tahtına konup canın sağ olup yaşamak nasip etsin. Gülşat doğan yaşın uzun olsun, canın sağ olsun. Hudaycan Allah näçe yaş berem olsa kesellemeni çağaçıkların öňünde uzak yaşamanı beýik biri bardan dilek edýän. Çaýyňam kutlu bolsun, düşümli bolsun. Gelin düşden gyýy çyksyn, saçaklaryň iň pes gününe şuňalak bolup ýazylyp durmagyny dilek edýän. Hemmeňiziň janyňyz sağ bolsun, öýleňizde şuňal çağalaryňyz mertebelep, şuňaly syýlap, hormatlap, şuňalyk derejelere ýetirmek hemmeni nasip etsin. Mene. Gülşat dayda yaşın uzun olsun, elmedama uzak yaşa. Mıdama öýüňe toý geleli, çaýyňam kutlu bolsun. Sevetin, gülaleňem eten, sowgatlary nasip etsin sana. Gülşat yaşın uzun olsun, elmedama öýüňe toý geleli. Göroglyň yaşyny versin, gülelegem sagaman gitip sagaman gelsin. Gülşat dayda yaşın uzun olsun. Vicecan yaşın uzun olsun, doglaňyň kutlu olsun. Aramyzda başyň dik bolsun, gülükge. Bugün Gülşat gelenjegini gutlamaga sebäpçi bolan Gülaleň mehriban gyzagaty Ziyada jigimizden mamasyny gutlaýan gutlap berene. Mamacan sağ ol. Yaşyň kim bolsun? Doglaňyň kutlu bolsun, yaşyň uzun bolsun. Eje sağ ol senem. Ana bolsun. Gülşat ýence yaşyň uzun bolsun, gorjan gowluk bolsun. Ejeke yekece doğanıma yaşım uzun olsun, 50 yaş yine buradaki yaşama falan nasip etsin. Tamam. Gülşat gence yaşın uzun olsun, gülaleň adına gutlaýat. Ende kelam gülalek çay toyuna seyit oturmak nasip etsin. Sağ olun. Okanana yaşyň uzun bolsun, göroglyň yaşyny versin. Okanana yaşyň uzun bolsun, gülalejek ama işlesin. Ana. Yaşyň uzun bolsun Gülşat gezini ýörýte Gülaleň uradan tüýjülük tortundan dadaly. Balam deyip canım suyu Nehrivanım necem can Nin dünyana nehil çayan Nehrivanım necem can Aktaşlım ömrümüm nuri Tünler periştem fuduri Geçsen bu ömrümün bari Fin varında İçeceğim fin kebediyenim İçim can manıt yepsinemem İçim can fin dünyamı gidenim Çirçinin gülleri İçim can fin kebediyenim İçim can manıt yepsinemem İçim can fin dünyamı gidenim Mehribanım içim can Geçtim aylar, geçtim yıllar
Sen qarama neçe can Aşsana kvan Mala yonur Sen barında ecen can Atsaşam ömrünüm nuri Sen hep periştem suduri Geçsen bu ömrümün bari Sen barında ece can Ece can Sen kadar yanım Ecem can Manı zihir sinemim Ecem can Sen dünyanın güzenin Çirçinin gülleri Ecem can Sen kadar yanım Ecem can Manı zihir sinemim Ecem can Sen dünyanın güzenin Mehribanım Ecem can Balam deyip Canan sıyıp Mehribanın Ecem can Ben dünyanı Nehir çayım Mehribanın Ecem can Женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые, о, дамы. Я подарю тебе пионы, о, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины без повода и без причины. Дарите женщинам цветы без повода и без причины.